karol dit nämçin soru berýänmidi bilinmok. Nämçin maskara bolýanmydy men düşünemok. Kimin karollugy eýen bel men düşünemok. Kimin karollugy eýen bel. Sorum jogap belli bolsa sormam bamanisi aýdyp oňurýan belli bir sansi biz satyp geçdik kariyera ýarys geçen okdy saýtdan däli bolmak rapa degişdäler sokulmasa bolmaz adam täzeden ýöne ýere galmaz bronzden satışany almaz ýeriň dälsin ki hop degişli aýdanım iki söz erkege degişli daşa jogaňym däl rapa degişli oňursan karol bilen kan gidişme bular oýnadýa däl topar bilen saýtdan ýene dis atmagyn dilen şunça adam içinde girme rolu karolny satdyk degmen karolum kim karol dit nämçin soru berýänmidi bilinmok. Nämçin maskara bolýanmydy men düşünemok. Kimin karollugy eýen bel men düşünemok. Kimin karollugy eýen bel. Sizi dinlep taşı meni mutanyan aýdyp oňormasan körpe sen nira sokulyan olary göremizdi dilimizim tutulya bu oyun olarda başlap we meni utarya sayk adamı olanlar almak üçün sayp herkim öz yerini bilse layk isatman bolsa hemen taýyn adını berjek däl sen çek özüňi bahana gerek däl gep özüňde öň respekt inni duruşuna heyt öňüm öň harasat inni ýapyşan sen däli däde ise sebäp bolan professor ýöne şonu maşgy malaka soslar jogap berdi sen türkme rapin karalewasy deňeme özüňi däli däde beýmiradyň eline tutdy gowy sen gaýt iýdiňmi bilinmok. Kim karol dit nämçin soru berýänmidi bilinmok. Nämçin maskara bolýanmydy men düşünemok. Kimin karollugy eýen bel men düşünemok. Kimin karollugy eýen bel.